Hemmeňize salam. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün planlar birazcık yerine varmadı. Hem yağış başladı, hem ладно, yağış anemeden problemede. Şu siyonka Tesla hakkında normal siyonka edebilmedik. Käbir ildeşlerimiz yazıyor. İngiliz dilini näde tezrak öwrenip bolar diýip. Men pikirimçe eger de dokumentalny İngiliz dili bilen işleşmeýän bolsaň kampaniýalar bilen ýa predpriýatiýalar bilen onda ýönekey seriallary, kinolary we käbir değişmeleri radiony dinläp bilersiňiz, habarlaryny dinläp bilersiňiz. Yo men sebädima Friends serialdan başlamak. Sebebi o birazcık Amerikan kulturasına yakın. Hele şimdi şol serialdan nemeleri, sözleri ulanýarlar. Şoň üçin seriallardan başlan. Men Amerika gelende de İngilizcem oňal bir gow däldi. Şu wagt köprek oturýan işdi işledim ve wagtymy diňe şu İngilizceni öwrenmek üçin seriallar görüp ýa-da değişmeleri görüp podcastlar dinläp nemeler bilen klientler bilen görleşjek bolup şeýdi öwrendim. Yani wagtyň geçmegi bilen öwrenip bolýar. Hatda da bärde ýaşamagym gerekde aňyrdadım. Hem iş yani her bir gezek kino görmek isteyeninde İngilizce gör ve aşağında İngilizce subtitre aç. Hem şonda okuyuşum nemette ve dinleyişim özgeriyor.